Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz İslam akidesi baradaky 15-nji dersimiz. Bu dersimiz imanyň 6-njy şerti bolan kadara iman barada bolar. Bu dersimiz 2 dersten ibaret. Birinji dersi inşallah bugünkü dersimizde alars. Dowamyny öňümüzdäki 2-nji bölümini öňümüzdäki derste alars inşallah. İmanyň 6-njy şerti musulman doganlar kadara imandyr. Kadara takdiram diýilýär, halk içinde ýazgydam diýilýär. Kadara iman diýemizde näme diýmek? Bir musulman kişi kadara iman diýilende näme düşünmeli, näme ananmaly? Kadara iman diýmek musulman doganlar bolan boljak, geçen geljek, ulu kiçi ähli zatlary Allah Taalaň bilýänligine we olary göklerde Lawh-u Mahfuzda yazılgydygyna ähli zat Allah Taalaň takdir edenine inanmakdyr, iman etmekdir. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Kamar surasının 49-njy ayetinde aýdýar: "İnne kulle şeyin halaknahu bi kadar." Biz her bir zady kadar bilen yaratdyk diýär. Sahih Müslim'de gelen Cibril hadisinde, meşhur Cibril hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: Cebrail aleyhisselam Adam suratyna gelip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden din barada käbir zatlar soraýar we iman näme diýip soraýar. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "En tu'mina billahi ve malaikatihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmil ahir ve tu'mina bil kadari hayrihi ve şerrihi." İman Allah'a, Allah Taala'nın periştelerine, Allah Taala'nın kitaplarına, Allah Taala'nın peygamberlerine, ahiret gününe ve kadara, yani hayrın ve şerrin yazgıtdygyna iman etmegiňdir, inanmagyňdyr diýär. Ve kadara iman musulman doganlar, kadara imanyň 4 tane esasy bar. İçine 4 zat girýär. Esasy şunu bilmeli. Birincisi ilim, yani Allah Taala bolan boljak uly kiçi ähli zady bilýänligine iman etmek. Allah Taala'nın ilmi ähli zady gurşap alandyr. Kur'an-ı Kerim'de Allah Taala diýär Tawba surasynyň 115-nji ayetinde: "İnnallaha bikulli şeyin alim." Allah Taala ähli zady bilýändir diýär. İkinji esas yazgy ýa-da yazgyt. Yani kıyamada çenli boljak ähli zatlar Allah Taalaň buyrugy bilen Lawh-u Mahfuzda yazılgydygyna iman etmek. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Hac surasynyň 70-nji ayetinde diýär: "Alam ta'lam anna Allaha ya'lemu ma fi's-semai wal-ard. İnne zalika fi kitab. İnne zalika alallahi yesir." Yerde we gökde näme bar bolsa Allah Taalaň bilýänini bilmeýärsiňmi? Olaryň hemmesi kitapdadyr. Yani kitapdadyr diýen ulamalarymyz, tefsirçilerimiz diýär fi lawh-i mahfuz, yani lawh-u mahfuzdadyr. Şeksiz bular Allah Taala üçin yeňildir diýär Allah Taala. Ebu Davud'da, Tirmizi'de Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "İnne evvele ma halakallahul kalem. Fekale lehu uktub. Kale Rabbi ve mâza aktubu. Kale uktub makadire kulli şeyin hatta tequmes sa'a." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye Allah Taala'nın ilkinci yaradan zady kalemdir. Haçanna kalem yaradanna Allah Taala ona yaz diye. Kalem diye Rabbim nämäni yazaýyn. Allah Taala diye kıyamet bolýança boljak ähli zatlaryň takdirini yaz diye. Sahih Müslim hadis kitabında Abdullah bin Amr bin al-As'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Keteballahu makadir al-khalaik qabla an yakhluqa as-samawati wal-arda bi 50,000 sene." Allah Taala musulman doganlar Peygamberimiz diye Allah Taala mahlukaty yaratmazdan
gökleri we ýeri yaratmazdan 50 000 ýyl öň mahlukatyň kadaryny, takdirini ýazdy diýe. Üçüncüsü musulmanda onlar Allah Taala'nın iradesi islegi. Yani her bir bolup geçýän zat Allah Taala'nın iradesine, islemegine baglydyr. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Tekvir surasının 29. ayetinde diýär: "Ve ma teşaûne illa en yeşâ Allahu rabbul alamin." Alemlerin Rabbi bolan Allah islemese siz isläp bilmersiniz diýär. Yani her bir zat Allah Taala'nın islegine bagly. Dördüncüsü musulmanda onlar yaratmak. Yani Allah Taala ilmi bilen bilen, yazan, iradesi bilen islan wagty islan zadyny yaradyr. Yani ahli zadyn yaradyjysy Allah Taala'dır. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Zümer surasının 62. ayetinde diýär: "Allahu haliku kulli şeyin ve huve ala kulli şeyin vekil." Allah Taala ahli zadyn yaradyjysydyr we ol ahli zadyn vekilidir, goraýjysydyr diýär. Diýmek näme musulman doganlar kadara iman diýenimizde ilki bilen şu 4 zady bilmeli. Ahli zady Allah Taala'nın bilýänligine, Allah Taala'nın ilminiň ahli zady guruşap alanlygyna we kıyamada çenli boljak ahli zatlaryň Allah Taala'nın emri bilen lawhul mahfuzda ýazylgydygyna we her bir zadyň Allah Taala'nın islegi bilen bolup geçýänligine we her bir zat takdirde wagty gelende Allah Taala'nın yaratmagy bilen bar etmegi bilen bolýanlygyna inanmakdyr musulman doganlar. Kadara değişliğini bilmeli zatlarymyzy kadara iman baradaky ikinji dersimizde aýdyp geçeriz inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alamin.